Dokuzynjy jelese Terjime-i Kuranymyzdan Sure-i Fatyrdan dokuzynjy jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah musulman oğullam daşdan yakından gelipdirsiňiz. Bir ýagşy niýet bilen ki biz näme etjek? Kurandan eşitjek. Kurandan hidaýat almaklyk, Kurandan düşünmeklik, Kurandan düzelmeklik aňrybaş behterin düzelmeklik. On bäşinji parada Sure-i Esra ýa Beni Israýylla Allah tebarek we taala şony aýdypdyr. Inne hadal Kur'ane yehdi lilleti hiye agwam. Inne bilen getiripdir. Ýani bidun şek diýip aýtdygy. Kuranda her ýerde inne gelse, bärde gadym terjümelerde hamana diýerler-de. Hamana. Ne bu hamana diýip aýtjak bolsaň kefiňde sen ony bu zamanda düşünilmeýär. Meger bir adam ýeke şol gadym nebeştary farsi bilen agahyty bolmasa. Ýa gadym öz türkmen dilimizde innemäni budur mundan özge dädir mana diýerler-de. Ýani şol täkitläp batdygda, osam Kuran terjüme edemizde şony muhawereýi diýilýär. Şu il arasynda şo kefiň täkidini, ähmiýetini, düşümini aňsatlatmaly. Şu iliň öz arasyndaky ýörüp duran farsy bolsun, türkmençe bolsun, iňlisi bolsun, şoňa görä terjime etmek gerek. Ta millet näme etsin? Owadan düşünsin Kurany. Inne hadal Kur'ane yehdi lilleti hiye agwam bişek şu Kur'an Allah Taala Inne hadal Kur'an yehdi lilleti hiye agwam aňrybaş dogra, dogry ýola hidaýat etýär. Ýani şundan aňrybaş gawsy ýok ýani. Ýöne şu Kur'anyň hidaýatyna, çyn hidaýatyna ýetjek bolsaň näme etmeli? Güne 32 rekat namaz, güne 32 rekat namaz biz Hanefi mezhepli okaýas. Şonda zor diläp dus. Şu diläp duran zadymyzyň Ugruna düşüp, şony tapmaklyk gerek awal başdan. Ýogsam Hudaý Tagala şu Kuranyň hakynda näme diýipdir? Yudillu bihi kesira we yehdi bihi kesira diýip. Şu Kuran bilen nagadarlary Allah Tagala gümrah etýär we nagadarlary hidaýat etýär diýip. Kimi hidaýat etýär? Şol hudel lil muttaqin diýipdir Allah Tagala. Kuran hidaýat kim üçin? Çyn Hudaýdan gorkýanlara. Onsoň şu duaýy ki biz Kuranyň hakynda, hidaýatyň hakynda her 32 rekat namazda näme okaýarys biz? Alham okaýarys. Her 32 rekatda alham okaýarys. Onsoň şu Kuranyň Allah Taalanyň şu ýehdihi lilleti hiye agwam aňrybaş dogry ýola hidaýat etýär diýipdi. Şu aňrybaş dogry ýola hidaýat boljak bolsaň Kuranyň üstünden awwal başdan etmeli iş näme? Şu hidaýatdaky adamlary tapmaly. Hidaýata giren adamlar tapmady. Ýogsam şu Kuran bilen adam näme etýärler? Yudillu bihi kesira. Nagadarlar gümrah etýärler şu Kuranyň üsti bilen. Alhamda näme? Üç jemaatdan gürrüň bar. Biz her rekaatda şuny doga etýäs. Soňra ämin ýa Allah kabul ol, kabul et diýip aýtýas. Her rekaatda Şu üç jemaat bar. Kuran külli, Kuranyň bar ýogy şu duruşy 30 para nämäň tefsiri diýä? Şol Alhamyň tefsiri diýä. Şu Alhama çyklapdyr Hudaý Teala 30 para Kuran bilen. Kuran haýsy, ýaňky bir wagtda bir sorasa, Alham haýsy parada diýse näme diýmeli şoňa? Alham hiç bir parada däl. Alham öz jüdägäne bir zat. O Kuran 30 para näme? Şoň açyklamasy. Otam şu Alhamda Üç jamatyň hakynda biz doga etýäs. Şu üç jamaat ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden de bi şehadet tefsiri Kabuli, bi şehadet tefsiri Marhul Kur'an, şu ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şola ba. Ne yaparma jamaatı? Awwalkysy Sıratallezine en'amte aleyhim nygmat berlen adamlar. Ondan soňram, Gaýril magzubi aleýhim, ikilenji jemaat, Welazzallin, üçlenji jemaat. Her rekatda biz Allah Tagaladan diläp durus şu üç jemaatyň hakynda, Ýa Allah, şu awwalky nygmat berlen jemaata bizi hidaýat edeweri. Gaýril magzubi aleýhim, gahry-gazaba salnan adamlar bar. Olaň ýoluny hidaýat etmäweri, ýakynlaşdyrmaweri. Welezzallin, gümrah bolup ýoldan çykanlar bar, olaň-da ýoluna salmaweri. Her rekaatda biz Allah Tagaladan şuny diläp durus. Şu öz jamaamyzda-da şu wagt şu adamlar bar. En'amte aleýhim-de bar. Ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde-de mantygyda-da. Gaýril magduby aleyhim-de bar, welezzallin-de bar. Gaýril magduby aleyhim haýsy? Allaň gahry-gazabyna duçar boldy haýsy? Äslindeki ýehud diýip terjime etýärler. Ondan bärde ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden kim? Olar ki bilip etmeýärler diýip. Bilmän duranak. Ine, biz-de bilýäs diýýär, bilýär özi-de. Oturşaňda, ylym aýtşaňda, oklaşaňda, aýtşaňda, kitap agtarma bolanda bilýärler. Bilip etmeýärler bar ýöne. Bilip inkar etýärler bar ýöne. Bilip batyrýarlar bar ýöne. Kim şola? Gaýril magdub aleýhim. Ýehud aslynda terjime tefsirinde açyklamasynda getiripdir müfessirler. Şu ummatdan her kim şolaň gylyk-häsiýete mubtala bolsa, Şolardan diýipdir. Pes onda ýa Allah bizi gaýryl magduby aleýhimden etmäge gör diýip dileýäs. Welezzallin, gümrahly kim? Mesihiler aslynda. Mesihiler näme gümrah bolupdyr? Ýa efrat edipdirler, zyýada-rewi, ýa tefrit, ýa kemkary edipdirler. Şu wagtda bar ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellemde. Ki biz dini gowurýas, Resulullany gowurýas, falany gowurýas diýip, Sahabadan, tabeinden, tebe tabeinden öz ýanyndan özleri ezafa bir muhabbet kökedýärler, efrat etýärler bilýäňmi? Ýa tefrit etýärler, Allah bilen Resulyň aýdanyndan, şol şerigatyň aýdanyndan kemjek bolup, aý ganymat bolsa bolar, beýdip bermelidir diýip bilýäň. Her her rekatda şi üç jamaat hakynda doga etýär. Awwal şu gewräň çekmeleri-de bar içinde. Awwal ki sataşmalaryny getiripdir ki, iki jamaatyndan gewräň çekmeli. Kim bilip etmeýärler. Sen bilip durun ol Kur'an şey diýip dur, sünnet şey diýip dur, Hanefi mezhep şey diýip dur. Şu amyl le. Adam men bolýan fark etmeýär daýy. Şu gözlemeli. Sen wagan hidaýet tapjak bolsaň, çyn şu hidaýete şamil boljak bolsaň, awwal başdan şu hidaýetde adamlar tapmaly. Şo näme bolmaly? Awwal gaýryl magdub aleyhim ol bolmaly däl. Kim ol? Bilip etmeýän bolmasyn. Bilip etmeýän bolmasyn. Welazzalin gumrah bolan bolmasyn. Halal näme, haram näme, gatym garym edip gezip beren bolmasyn. Dogry ylym ýok, bilim ýok, aý ganymat bolsa bolar diýip duran bolmasyn. Haýsyndan bolsun? Syratallezine en'amte aleýhim. Ýa Allah şo nygmat berlen adamlaryň ýoluny sal. Nygmat berlen adamlar pygamberler, syddyklar, şehitler, solahalar. Her rekatda şularyň ýoluny sal diýip doga edýär. We en'amte aleýhimden mana hem şu wagt Pygamberler-ä ýok. Şehitler-de görkezipdir. Salyhyn-da kim salyh sahypleri bildi. Hakykat kim şol pygamberiň ýoluny, şehitleň ýoluny, salyhlaryň ýoluny bize açyklap berjek? Allah Taala näme diýipdir? Ve kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň diýýär Hudaý Taala. Ve kunu ma'an nebiýin diýmedi Hudaý Taala. Pygamberler bilen boluň diýen bolsa pygamber ýok. Ve kunu ma'aş şuhada diýen bolsa, şehitler bilen boluň diýen bolsa, şehitler ýok. Ve kunu ma'as solaha diýen bolsa Hudaý Taala, solahalar bilen boluň diýse, muň hemme solahala ýok. Solaha ýalaky, takgally, sellili, bu näme bolmaly? Allah Taala şularyň içinden Kuranda näme diýipdir? Ve kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň diýýär. Ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aňrybaş sadyk sahabalar. Ondan soň tabein, ondan soň tebe tabein. Osam şi sahabaň ýoluny, tabeiniň ýoluny, tebe tabeiniň ýoluny ummatdan, pygamberden aýra biziň mezhep başlarymyz, dört mezhebiň başlary, hatda maňa saňa Hanefi mezhep, eýnen şola çyn sadyk şola. Hazreti Imam Azam radıyallahu anhu hem şehit, Hem sadyklardan, hem solahalardan, şeýle dälmi? Zyndanda şehit bolupdyr şerigatdan çirim, janyny beripdir. Çyn-da salyh adam özi, we çyn hem sadyk. Sadyklyk belli-dä näme, şerigaty şo getiripdir-dä bize, şeýle dälmi? Şerigaty şo tedwin edipdir bize, fyky şo ýetiripdir, hedisi şolar ýetiripdirler, halal-haram şolar ýetiripdirler. Pes onda sadaja gürrüň özi, Şu Allah Tagalaň aýdan gürrüňi gürrüň bara. Inne hadal Kur'ane ýehdi lilleti hiye akwam bişek şu Kuran aňrybaş dogry ýola hedaýat etýär. Dogry ýola hedaýat tapjak bolan Kuran näme etmeli? Şo dogry ýol tapan adamlar bilen bolmaly. Kim şola? Maňa saňa Ymam Azam rahmetullahyň özi we mezhebi. Şonda näme bolsa Men bolaýyn, Mufti Merdani bolsun, her bir ahun bolsun. Şoň çyn sadyk, sadyk däldigini biljek bolsa näme etmeli? Şony gözle. Şoň bolup berşi mezhebi Hanefiýe görä jur gelýärmi imanda, etigatda, furuatda, ahlakda, reftarda, kerdarda jur gelýärmi? Göze sürme şo. Şol onda sadyklygynyň alamaty. Ýok. Bu jire bolmasa, onda şoň sadagatynda gürrüň bar. Hemme ulamalaryň sylag-hormatyny saklaň. Emma maňa saňa muktada kim? Şol iki wagan mezhebe paýbent bolsun. Ymam Azam rahmetullahi biz yzyna düşüp-de jennete girsek, biziň näme almamyz bar ahy? Onsoň şo taýdan Kurandan eşitmäne gelipdiris, emma Kuranyň gürrüňi ýaňky gürrüň. Şol adamlar tapmaly onça. Mowlana Muhammed Omar Sabani rahmetullahi näme diýýär? Tora ters edipdir özi. Toragy orta salypdyr. Iň ki möhüm terin zat näme diýipdir? Hidaýat tapmak diýipdir. Şu hidaýat tapsaň Allah Taala hem dünýäň berjek hem ahyretiň berjek diýipdir. Indi şu iň ki möhüm terin zat hidaýat bolsa, hidaýat tapjak bolsaň näme etmeli? Şu ýaňky gürrüň. Şu en'amte aleýhim ugruny gepen adamlar bilen bolmaly. Bu biziň aramyzda şahsyýet pesendi bar, şahsyýetperest de bolmaly däl. Ýöne bar ferden sen aman haýsy bir alymy gördüň, ki sen öz duýgyňa görä pitikläp-de gördüň, başam barmagyny-da gaňryp-da gördüň, ýaşap-da gördüň, sorap-da gördüň. Muhtelif ýagdaýlar şony imtihandan geçirdiň, aga şi mezhep diýip ýa, şerigat diýip ýa, din diýip ýa, hawa, eger ehýanan geljekde şi ýazsa, ýene şahsyýetperest bolmaly däl. Şahsyýetpesendi bar-da bizde bilýäňmi? Şony gowy görýäs biz, näme üçin şuň şerigata amal. Eger ehýanan geljekde gümrah bolasa, biz oň yzyna düşmeli däl, oň hakynda bar ahim fakat istigfar etmeklik gerek. Hop dersimize baraýly indi. Sure Fatyrdan 31-nji aýata bardyk. Wellezî awhaýnâ ileýke minel kitâbi huwel hakku musaddikan limâ beýne ýedeýh. Innallaha bi'ibadihi lehabirun basir. Wellezî awhaýnâ ileýk eý Muhammed Mustafa ol bir zady ki senden ýaňa biz wahy etdik biz Allah nämeden minel kitabi kitapdan huwel hakku şu kitap hak özi Musaddikan lima beýne ýedeýh, mundan owal geçen kitaplar bar, Towrat bar, Zebur bar, Injil bar, Suhufy Ibrahim bar, tamam pygamberlere inderilen kitaplaryň hemmesiniň hakynda Musaddikan lima beýne ýedeýh, geçen kitaplarda özi tassyk kunendi. Geçen kitaplaryň hiç haýsynyň inkary ýok. Hemmesi Allah tarapdan geldi diýip dur, fakat içinde tehrifler zatlary olar saýlap beripdirler ýani. Wellezî ewhaýnâ ileýk. Ol bir zady ki seni Muhammed Mustafa aleyhisselamdan ýa biz wahyý etdik. O näme zat? Şimdi näme wahyý? Minel kitabi kitapdan. Kitap wahyý edilipdir. Pygamberimize kitap berildi. Geçen pygamberleriň her gaýsynyň bir mugjizesi barmyşdyk. Biziň pygamberimiziň kitap mugjizesi näme? Kitap bolupdyr ýani. O hem ýakynlykda şunda şoň otur filmini gözledim ki, elbetde bu filmiň Ara salnanda, pagş edilende wagt geçdi. Kuranyň hakynda bir selleli, sakgally bir zahyran ahunyň birini o tarapdan sakgal, murtsuz iki nefer, şol men gören bölegimde iki neferdi, biri du, biri gapdaldan gelýär. Ikisi zahyran Kuranyň hakynda bäs edýärler. Ol oturan zahyran ahun Ahun bola-bola zahyran olary aňňaldygyly, o mukabylyndaky duran kafyrlary, zatlary. Aňňaldygyly näme diýýär? Kuran Allaň kelamy däl diýýär. Muhammet tä salawat diýip berýär. Sallallahu aleyhi ve sellemiň diýýär, öz kefi diýýär, öz aýdan gürrüňi diýýär. Onsoň şuňa meňzeş zatlary Musulmanlaryň adyna pagş edip, musulmanlar ýeke dinden, diýanatdan kän agahysy ýok, şollary gümrah etmekligiň aladasy edilýär. Bu bir şübhe bar-a bir şübhe. Ki Kuran Allanyň kelamy däl-ow, Resulallanyň özi getiripdir-ow falan, bu gadymy şübhe bi, täze tapylan zat däl. Pygamber Hudaýsaň öz wagtynda-da şu zatlar barmyş eken. We emma bu edilip duran iş. Ki zahyran bir tarap musulman, Selleli, sakgally, o bir tarapda kafir. Umumen ol adamlar eke şu forma seminarlar berguzar etýärler, umumy suratdan iki tarapda kafir. Ýöne bular tawafyk edigeli. Iki tarapdan o tawafyk edigeli. Sen selle sakgally bolda gel, zahyran Kurana ynanýan bolda gel, zahyran musulman bolda gel. We biz de Kurana tarap, sen özüň Kuranyň üstüne barahym näme et, barmak goý zat dogry däl diýip, awwaldan şey edilýän iş ýani. Hemçinaniki Sure-i Aly Imranda 72-nji aýatynda Pygamber Hudaýsaň wagtynda şu zatlar barmyşdyk. Ýehudilerden, mesihilerden näme edermişikler? Zahyran gelip musulman bolarlarmyşyklar. 10 gün, 15 gün, 1 aý, 2 aý yhlas kök edip, Ýa Resulullah diýip, Kuran okyp, hakçy diýip, ha, ol öňki diýanatyny batyl diýip, Hakga içeri öwe gele-gele on gün, on bäş gün, ýigrimi gün ýa ertir bilen ta öläne çenli muhtelef wagtlarda soňram birden näme etýärler? Aý, el çeksene, bu tas dogry dä, o tas dogry dä diýip, şu forum şu zamanda-da ýol oýnarlamışdyklar yslamyň aleyhine. Şu günki günde bar şo. Şu günki günde zahyran bir tarap musulman, o bir tarap kafir, näme etýärler? Ýol oýnaýarlar musulmanlar gümrah etmeden üçin. Kuran şony aýdypdyr. Ve galet taifetun min ehlil kitab aýtdylar ähli kitapdan Ýahudylardan, mesihilerden bir jematyň aýdan gürrüňi şu bolupdyr, musulmanlary gümrah etmeden üçin näme diýerler? Aminu billezî unzile alellezîne âmenû wejhen nehâr Iman getiren adamlaň indirilen kitabyna siz iman getiriň wejhen nehâr gündiziň başynda. Ýani bir iman getiriň. Ondan soňam wekfuru âhirehu soňram-da günüň soňunda ýani mufassir tefsir edende ertirden tä öýläne diýmäpdirler. Ýa şaýat bir ýerde şeýdem bolsun, bir az wagt iman getirýän musulmanlaryň arasynda geziň, wekfuru ahyrahu, ahyrynda kafir boluň. El çek baba Kuran diýip, pitasyny ýalňyş, pygamber diýip duranyň şeýle, o diýip duranyň şeýle diýip, ýok, ýok şöbheleri salyp, şeýdip maksatlary näme? Lagallahum ýerjiun, belkem şola öwrülasyn diýýär. Ýehudileň, mesihileň awwaldan gadymy bir biçen mana nusgasy şu. Musulmanlary ýoldan çykarmadan üçin. Zahyra eddaýy musulman etýärler. Onuň agramy-da güýçli bolýar daň, bilýäňmi? Agramy güýçli bolýar, bir men musulman diýip. Ha, o Reccel ben Unfan gürrüňi ýadyňyzda O size berdim, Recceliň gürrüňini. Ki sahaba, otam ol ýaňky Ashab-y Soffadan hafyzy Kuran, Alym, täheçjütguzar, dest be dua, sahabalaryň hany öwrüp beren adam, pygamberimiz dünýeden gitýär, Muselime kezzap ýalan men pygamber diýip aýtýar, Siddik razyýallahu anhu şol Museýleme Benu Hanife taýfadanmyşjyk, bir retjeli şo taýfadanmyşjyk, şony iberýär, o tak baryp tetmi bolýar, gyzyl kümüşler görüp, şondan soňam diýanatyny utdurýar we öwrülip gelipdir şonda musulmanlara indi sahaba da bi. Munuň üçin sahaba diýilmeýär ki, sahaba ýogsam asly kime diýilýär? Bir adam ki pygamberimizi görüpdir, iman getiripdir, şo iman bilen dünýeden gidipdir, şoňa sahaba diýilýär. Ýöne bu da ýar bolup gelipdir pygamber, şodan sahaba diýýän-de. Onam şol merahil teýedinden soňram soňram ahyrda şonda Muselmäň gyzyl kümüşüne allanyp, soňram bir agyz näme diýdi diýýär? Sen bir kep aýt diýipdir. Näme kep? Şi nauzubilla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki Muselmäň-de Nubowwetiniň Nubowwetde säm bar diýip aýt diýende şony aýdanda nagadar adam murtet boldy? Awwal 10 müň nefer bolsa murtetleriň sany şol musulmanyň azallygy derekli soram 40 müň nefere bardy diýýär. 30 müň nefer şol sahaba diýip duran adamyň Gümrah bolmaklygyndan mana hem köp adam dinden çykdy diýýär. Şu günde şol indi ol ki bername sazy dämişik ki Retjeliňki. Retjel Hudaý saklasyn Allah gorysyn ahyrda nefsini utdurypdyr. Emma bärde-de şform ýalandan bername sazy edip musulmanlary gümrah etmek üçin alada edilýär. Onsoň şo taýda näme etmek gerek? Şo zatlary tahkyk etmek gerek. Her bir zada ynanmaly däl ýani. Her bir zada ynanmaly däl. Bu şübhe ki awwaldan gadymdan barmyş. Pygamberyň wagtynda-da şu gürrüň aýdypdyrlar. Näme diýer demiş? Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Kafirleň şo zaman aýdan gürrüňi. Sure Furkanda 5-nji aýatynda gelýär. Wa qalu wa qalu aýtdylar kafirler asatirul awwalin Kuran geçenleň dessany diýdiler diýär. Iktatabaha ýazmaklygyny tagaza edipdir. Ýa bir manada näme etýär? Ony runewisi edipdir-de, Fehiýe tumla aleýhi bukrata we asila. Ertir agşam Muhammet aleýhissalama okylyp dur. Bärden bejerilen zat, geçirilen dessan diýip, şo zamanda-da Allah Tagalanyň kelamlygyny inkar edipdirdi. Hatda kafirler näme diýerlermişdi? Mekgede bir däne rumy gulam barmyşdy. Rumy gulam barmyş diýip. Onsoň o-da aheňgeri ýetýärmiş diýip. Gara töhmet gurmaly-da. Hemişe töhmet gurmak hemişe bar. Hemişe barmyş diýip, diýanaty ýykmadan üçin. Sure-i Nahlyň 103-nji aýatynda gelýär. Wa laqad na'lamu Allah Taala gatdan biz bilýäs diýýär. Ennahum yaquluna innema yaquluna innema yuallimuhu beşer. Aýtýarlar ki näme, ha falany öwredip diýýär. Şoň işi özünden başga bir düzüpdir, muňa aýdypdyr diýip aýdarlamyşdyk. Allah Taala näme diýýär? Lisanullezî yulhidûne ileyhi a'jemî diýýär. Ol iki şolaňa nisbet berýärler ki, falanydan öwrenipdir diýip tejribe edip durlar. Ola ajam diýýär. Arapda däl diýýär. Belki Kuranda näme diýýär? Ve hada lisanun arabiyyun mubin. Aşkar aşkar arabi zady ne yaparım bir ajamdan öwrenmeli. Bolar adam şeýle bolar bilermi? Ki bir adam başga bir dilde bolsun, gelsin araplardan gowuk etmesin arabini. Sen bir şu wagt bir adam beluç bolsun-da, beluç bolsun, doga-da biziň aramyzda gelersin şu. Onda-da arada bir kep, iki kep şoň kebinde manahym syzýar gapdalynda. Aňlaýarsyň şoň manahym çyn türkmenlerini. Aňlaýarmy, aňlaňakmy? Her näce biziň aramyzda gelersin şu. Doga türkmen bolmasa, şoň kefinden Şemet Şemet daýyňy tanýarmyň şeýdämi? Gawy türkmençe kepleýär dämi? Onda-da şoň kefinden aňlaýaň içinde. Bir kep, iki kep şoň gapdan syzýar. Çyn türkmenlerden sen aňlaýarsyň. Allah Tagala näme diýýär? Siziň aýdyp duran adamyň bu zat diýýär Rumy diýipdir-de. A'jami, ýagny bu arap däl. Bu aýdyp duran zadyňyz ýagny kellä gelenak diýen gürrüň. Omul ahun bizahir musulman şu taýda şoňa muddei. Ki nauzbillah Kuranda şeýle bir zat ýok. Ki Kurany Allah Taala men indirdim diýip aýdan bolsun diýip aýtjak bolýar-da. Şuňa meňzeş gürrüňler aýtýar. Bu zat indi tahkygyň ýoly açygyl-da. Üç däne lafz men aýdaýyn. Kuran bar şu wagt rahatçylyk serç etýärsiň, birçe lafz ursaň nägadar Kuranda bar getirip berýär. Lafzy awhaýna bar. Lefzi enzele bar, lefzi el-Kuran bar. Şu üç däne lafzy bir adam Kuranda ýekan-ýekan serçine beriň. Ondan soň terjimelerini okyň. Allah teberek we taala nagadar-ha öz pak kelamy hakynda özüniň indirenligini, näpormlygyny aýdypdyr. Näme diýen? Şu wagt şu zady gürrüňimiz dersimiz şuň sende. Wellezi awhaýna ileýk. Eý Muhammed Mustafa, ol bir zady ki biz saňa wahy etdik diýýär. Bilýäňmi? Wahy eden zady Allah taala şu pak Kurany Kerim ýani. O şo zamanada Akana linnasi ajaban geň galypdyrlar. Allah taala diýýär, adamlara diýýär, täjjüp bar diýýär. An awhayna ila rajulin minhum ki biz Allah wahy etdik şolaryň erkeklerinden birine. An anzirin nas ki sen adamlary gorkuz we beşşirillezine amenu imanlanlara buşluk ber. Şuňa geň galýarlar diýip Allah taala muhtelif kelamynda öz indirenligini aýdypdyr ýani. Näme inderipdir? Onu aýdypdyr. Wellezî awhaýna ileýke minel kitab. Kitap inderdik diýýär Hudaý Taala. Näme inderilenini şeýle aýdypdyr. Ondan soň hem näme? Huwellezî enzele aleýkel kitab. Kitap wahyý etdik diýýär. Näme kitaby? Inälekem Sure-i Ýusufda gelýär. Nahnu nakussu aleýke ahsenel kasasi bima awhaýna ileýke hadal Kur'an. Kurany inderdik diýýär, bilýäňmi? Awhaýna wahyý etdik, näme ýene wahyý etdik diýýär? Kurany wahyý etdik Hudaý Taala. Şoňa çenli beletdir ýani. Haýsy dil bilen? Kuranen arabiýa diýýär. Arabi dil bilen diýýär. Haýsy dil bilen inderilen aýtdyr? Bilisanin arabiyyin mubin diýýär Allah Taala. Haýsy aýda? Unzile fihil Kuran şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kuran. Araz aýda indirilipdir özi. Haýsy gijede? Inna enzelnahu fi leýletil kadr. Gadyr gijede indirilen Kuran. Kime inipdir? Sure Muhammedde gelýär aleyhissalatu vesselamda ikinji aýatynda we amenu bima nuzila ala Muhammed. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme dogry şoňa indirilen zat. Niresine indirdi Resulullahnyň? Ala kalbike diýýär Hudaý Taala. Sen kalbyňa indirdik. Ýani Kuran bir kelam eke, Ýürege gelipdir-da. O zahyran musulman, çyn kafir ahunmy ýaňky? O näme diýýär, meger Allataň dodagy barmy diýýär. Hudaý Taala binihaýat zat diýýär. Ohm diýýär, Hudaý Taala şu dodaga ýok diýýär, dodagyndan çykarýar. Hudaý Taala jogap beripdir şoňa, Ala kalbike. Ýüregiňe düşen zat näme bolýar bilýäňmi? Sen eşitmeýärsiň, sen şu wagt atly adam bolup ýüregiňde bir zat düşýär dämi? Bir mana düşýär seň ýüregiňe. Bir düşüm düşýär. Allah teberek we taala wahy edende pygamberimize muhtelif suratynda üç surat bolupdyr. Şo näme hakka şu ýüregine Allah teberek we taala pygamberimiziň Kurany indiripdir ýani. Kimiň üsti bilen? Nezele bihi ruhul amin. Jibril Hudaý selam bilen. We innehu lefi zuburil awwalin. O geçenleň de kitaplarynda şeýle bir kitaby injegi o da şu suratynda aýdylygly ki suratynda ki ulamaýy Beni Israil şoňa şaýatçylyk berýärlermiş ki şeýle bir kitaby geljek diýip yani. Hatda Kuranda şu geliyor de. Bir adam şu bir kitap ýazsa, şu atam şu men ýazan kitabym bolsa. Şu kitapda men özüm tehdit ederinmi? Kitaby men ýazypdyryn. Halka bir zat düşündirjek bolup ýazypdyryn. Şu kitapda bir zady men öz elehime ýazarynmy? Akla gelýärmi şu? Emma Kuranda şu bar. Sureýe El-Hakkada 44-nji aýat ta 47-nji aýata. Allah Taala näme diýýär? Walaw taqawwala alayna ba'dal aqawil la'akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Näme diýdigi? Walaw taqawwala alayna ba'dal aqawil eger şu Muhammed Mustafa öz ýanyndan özi bize bir näçe kep öz ýanyndan aýtdy ki Hudaý aýtdy diýip diýip. Öz ýanyndan özi bir kep aýtsa, Hudaý aýtdy diýip, näme derse Allah Taala? La'akhadna minhu bil yamin, oň güýçli ýerinden tutar diýipdir. Summa laqata'na minhul watin, kalbynyň damaryny keseris diýipdir. Fema minkum min ahadin anhu hajizin. Hiç bir gaýsyň ondan niýe defa edip bilmer diýen gürrüň aýtýar. Indi bu da Kuranyň öz şuňa da ulakan delil ki Pygamber Hudaý salama Allah Taala Kuranda. Etjek iş däl ki pygamberimiziň. Ýöne Hudaý Tagala ta kyýamat çenli näme boljagyny bilýär-de. Şu zatlary delil edip goýupdyr ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz hakynda Kuranda tehdit bar. Ki eger, welew tekawwala aleýna, bir kepleri bize aýdarsa, ki aýt, Hudaý saňa aýtmady kepini, Kuran ta Allah tarapyndan inip dur, şoň gapdalyndan pygambere bir kep, iki kep goşarsa, Hudaý şeý diýdi diýip, Allah tebarek we taala näme eder diýýär? Nabud eder şo pygamberi diýipdir, bilýäňmi? Hany ki pygamberimiziň etjek işi däl ahym. We ulakan delil, onda ýaňkyly dalail-i nagly-da ýaňkyly dalail-i nagly. Ulakan delil agly taýdan ki Kuran Allanyň kelamlygyna näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sawady ýokmuşdyr. Ýazgy, bozgy ýokmuşdyr. Başga adamlara bisawady utanç-da bolsa, biziň pygamberimize iftihar şu bisawatlygy bilen, ýagny ýazyp bozman bilmesligi bilen Ha, näform bolýar? Şeýle bir kitaby getirýär ki, älem jahanyň kitaphanalary häzir güne çenli şony açyklap barahym, düşünip barahym, kamil aňyna ýetip bilenok. Sen zeminşynaslyk barsaň şonda bar. Sitareşynaslyk barsaň şonda bar. Jininşynaslyk barsaň şonda bar. Gyýaşynaslyk barsaň şonda bar. Ynsanşynaslyk barsaň şonda. Her ahlakda barsaň, her bir murty hesap etseň, Allah tebarek we öz pak kelamynda şuny açyklap aýdypdyr ýaly. Ondan şol aýdan ulakan delil. Sure Ankabutda 48-nji aýatynda Allah Taala näme diýýär? Wa ma kunta tatlu minhum wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab. Ey Muhammed Mustafa sen mundan bir kitap okaýmaýardyň. Wagty şu Kuran inende şu kafirler hiç haýsy diýip bilmepdir. Ýok, allaýaň awal kitap okaýar diýip bilmepdirler. Şony pygamberimiz awal zat okymapdyr. Ondan soňra wa la tahuttuhu bi ýeminike. Öz sagalyň bilen-de bir zat sen ýazaňak diýipdir. Şo zamanyň pygamberiniň aleyhisselam wagtynda kafirler hiç haýsy diýibilmäpdirler. Ýok, ýazýardy, okyýardy. Şoň ýazyp okymýarlygy şolara bir hewwede bir köre belli gürrüňmişdik we şo bir ulakan delil Allah Tagalaň tarapyndan barahym Kuranyň gelenligine. Ondan sonra da bir zat bar da şu wagt million dolar, milliard dolar diýdi, million ne? Milliard dolary şu wagt harç etýärler. Nämeden çürim? Yslamy nabut etjek bolup, karikatur çekýärler. Nagadar jeňleri orta oklapdyrlar. Nagadar hazine etýärler. Hemme zähmet nämeden çürim? Musulmançylygy nabut etmeden çürim. Işi ýok, Hudaý Taala diýipdir, "Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina" Eger wagan şekiňiz bolsa, şeki biziň bendämize indirilen kitapdan, "Fa'tu bi suratin min misli" diýipdir. Birçe däne sura getiriň diýipdir. Kuran ýani walahim mubarze talebi edipdir-de, başarsaňyz diýipdir, bir däne sura. Bir däne inna a'taýnakel kewser fesalli li rabbike wenhar inne şäneke huwel ebter. Üç däne aýat getirip başarsalar. Çünki başarmaýanlar şygat milliard dollar diýler harç etýärler bilýäňmi? Ýogsam rahatjak ki, edda edelde bolupdyr ki. Ine kim bir sura diýipdirler. Soran bar ahym ol häkim ol satyn bal ýalak. Ähli fene baranda belli bolýar-da. Derrew çykan mahy oň tezegi çykypdyr. Munyň aptasy beýle, ne elm bilen jür gelýär, ne akyl bilen jür gelýär, ne fesahat belagat bilen jür gelýär diýip, hut-hut öler ryswa bolupdyrlar. Ýok, milliard dolary gerek ýok. Kuranda bir zat bar, biz ony aňlabilemzok. Şo zamanda araplar, Pygamber Hudaýyň wagtynda araplar şony aňlaýarlarmyşyklar. Kuran okaýanlaryna şoly bilýärlermişik. Şi Adamyň kefi-de. Men şo okaýan, terjime etýän başardyma görä, şuňa men imanym Allanyň kelamlygyna. Ýöne şyň parhy bilen oň parhyny men bilemak dogrusy. Emma ola bilýärler, öz dilini-a. Sen şo keladan biri älew diýdi, sen şoň heňinden aňlaýaň, kelalaň adamsy ýa şoňa. Şeýle dälmi? Aşak bakaçyla, ýokary baka parh etýär. Şo kepleýşinden bilýäň. Ola-da Kuranyň şu inişinden Kepleýşin şu alfazy hurufyndan aňlarlama çykşy adamyň kefide başga bir zatçy diýip, başga bir ýerden gelipdir diýip, şony hakykat aňlaýarlar diýýär. Hatda bir Arabi diýilýär, bir şonuň bir sawady. Bir bir sawady bir ýerde düýe bakyp beren. Osam aňyrdan bir musulman düýäň üstünde Aýaty Kuran okyp gelýän, Es-sariku wes-sarikatu faqta'u aýdiýahuma jazaa'an bima kanu diýmeli ýagny innehu alimun hakim diýipdir ha. Oňa her gözetdi, şu okaýanyň kimiň kelamy diýipdir? Onda Allaň kelamy, Allaň kelamy bolmaly däl diýipdir. O näme diýip diýipdir? Sen özüň Es-sariku wes-sarika diýip dur. Erkek ogurlan bolsa, Heleý ogry, erkek ogry, Faqta'u aýdiýahuma, elin kes diýipdir Hudaý Taala. Yzyndan Allah Taala Alimi Hakim diýmäň näme sen diýipdir-de. Jeza bermeklik gelmeli-la yzyndan bilýäňmi? Jezaan bima kanu ýeksibun gelýär yzyndan. O şo dahy ýalňyş okypdyr bilýäňmi? Musulman ýalňyş okypdyr. Ol eke musulman ne arabi, özi düzlük etmeýän arabi. Şul aýdýanyň ady diýipdir, Allaň kelamy däl bolmaly diýipdir. Oda şoň kepleýşinden, şoň öwüniň adyndan şola bar ahim aňlarlamyşdyk ki, şu kelamyň şu jere bir awdallygy bolmaly gerek Allaň tarapyndan bolsa diýip bar etigatlary barmyşdyk diýip. Odam şu taýdan Kuranyň dawasy şo. Şo zamanda aýdypdyr, başarsaňyz bir sure getiriň. Yzyndan-da mundan-da güýçlendiripdir Allah Taala. Fe illem tef'alu, eger etmeseňiz. Soram diýýär, welen tef'alu, hergiz edibilmersiňiz diýipdir. O ulakan bir dawada şeýle dälmi? Sen bir iş etýärdiň, başarsaň eda, a sen edip-de bilmersiň diýip iddia etmeklik bilýäňmi? Ta kyýamat çenli şeýle şi, hiç bir adamy bir däne inna a'taýnakel kewser Fesalli li rabbike wenhar, inne şäneke huwel ebter şuny ýazjak sure getirip başlajak ýa. Getirip başlamajaga belli, Allah Taala soram näme diýýär bilýäňmi? Ol bir otdan gorkuň ki, onuň wuku wakuduhan nasu wal hijara diýýär. Oň oduň oduny Hudaý sakan adamlar bilen daşlar diýipdir. Şol otdan gorkupdyr. Emma oňa näme iman gerekde gorkmaklyga. Hop baraýly dersimiziň yzyndan. Thumma awratnal kitabellezine istafeýna min ibadina. Soňram Allahda biz warys saýlandyrdyk diýýär. Nämäni? Şu kitaby diýýär. Kurany. Kim üçin? Ellezine istafeýna min ibadina. Olary ki biz öz bendelerimizden intihap etdik şolar diýipdir. Bendeleri bar, Allah intihap etdir. Şolar kitabyň warysy saýlandyrypdyr. Şolar kim? Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah taşlada Müfessirleň aýdanyny aýdyp bereýin. Tumme awrasna diýipdir. Geçen kitapdaky geçipdir, olardan soňram biz warys saýlandyrdyk diýe şu kitaby. Warys şo bir bir miras bolýar ortada, bir bolýar warys bolýar. Däde özünde miras goýup gitýär, oglan şo näme bolýar? Warys bolýar. Şeýdem. Otam däde çekmeli zähmeti çekipdir. Yzyndaky barsa näme etýär? Muft meçjana eýe bolýarlar dämi? Şo suratynda Kuranda Allah Tagalaň tarapyndan inderilen kelam muft meçjany bize Allah Tagala mälim etdir, bizi warys edip goýupdyr ýani. Bir miras eke pygamberlerden bize ýeten Allah Tagalaň tarapyndan marahym şu suratynda inderilen Allah Tagala näme diýýär? Summa awrasna Warys saýlandyrdyk. Ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellem nämäň warysy? Şol geçen pygamberleriň hemme kitaplarynda mezamini, dessurlary Kuranda bolşy ýalak, Kuranyň özi bir kamyl kitap, geçen kitaplara şamyl, Allah Tagala biz ummaty Muhammet sallallahu aleýhi we sellemi şo geçen kitaplara warys saýlandyrdyk diýýär. Mirasy kebara hem biduni zähmet gelipdir. Onu Allah Teala diýär, El kitab, summa awratnal kitab. Ne yapalım kitabı? Şu bir kitabı ki geçen şerigatlaryň hemmesi şunda bar. Ulakan bir fazilet şi. O şu ulakan faziletin içinde bilýärmi? Iň ulakan dereje kimleňki? Rabbani ulamalaňky. Şum bir hadisde gelýär, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir, Nahnu ma'aşirul anbiya, biz pygamberleň jemaaty, la nurisu we la nurat diýipdir. Biz miras da almaýas, bizden miras da alynmaýar diýipdir. Pygamberlerden ýeten zat näme ummata? Ylym ýetipdir, Kuran ýetipdir, şerigat ýetipdir. Wagty ki Allah Teala awratnal kitabellezine istafeýna min ibadina öz intihap eden bendelerimize şu kitaby warys saýlandyrdyk. Biz nämäň warysy? Şu pygamberiň şerigatynyň, pygamberiň dininiň, pygamberiň getiren aýynyň malahym biz warysy. We şu arada iň ulakan dereje kimleňki? Hakkani ulamalaňky. Şon şolaň üsti bilen başga adam bilen öwrenýär. Şeýdemi? Ulakan dereje şolaňky, ondan soňra her kim öz paýyna görä paý alyp bilse Kurandan, ol hem malahym Kuranyň warysy bolup öwrenýär. Allah taşlar bir geň galmaly zat. Awratnal kitabellezine istafeýna diýipdir. Lefzi istefa getiripdir, intihap etdik diýýär-de. Lefzi istefa geçen, wala ferişteler hakynda Allahu yastafi minel melaike diýýär. Ferişteler hakynda Allah näme diýýär? Intihap etdik diýýär. Ondan soňra we rusulan minen nas. Pygamberler Allah taala näme etdik diýýär? Intihap etdik diýýär. Şu ummatyň hakynda da Allah taala näme diýipdir bilýärmi? Intihap etdik diýýär. Innallaha istafa Adama we Nuha we ale Ibrahim. Innallaha istafa. Istafa, ýagny ygtyýar etdik diýýär. Intihap etdik diýýär. Biz ummaty Muhammediň hakyna Alla näme diýipdir? Summe awratnal kitabellezine istafeýna. Istafeýna, bizi intihap etdik diýýär, bilýäňmi? Ýagny ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kuranyň mirasynyň, ylmynyň, şerigatynyň hakynda biz intihap edilipdiris. Indi galypdyr şu mirasy biz dogry saklap bilerismi ýa bilmerismi? Mowlana Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh bir kitaby bar. Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleyh. Oňa mutefekkir buzurgi jahan islam, älem jahanda aňyrbaş bir dogry duýguly adam diýip lakap berdi şol adama, Hindustanyň ulamalaryndan. Otam şol bir kitap berdi, Mäde hasaral alem bi inhitatil muslimin. Dünýe näme zerer çekdi? Musulmanlar şu Kur'ana amal etmedigi derekli, musulmanlar şu öz mirasyny dogry saklamadygy derekli, musul dünýe näme zerer çekdi diýipdir ha. O şu kitaby ýazanda hemme kişi şeýle başyny galdyrypdyr, bu näme diýýär diýipdir. Şo bizde näme düşünme, bizde şu düşünme, Amerikadyr, Çindir, Japondyr, ola dünýe taýdan öwe gidenligi derekli, biz musulmanlar nagat betbagta ýetdik diýýäs-ä biz. Biz dogry şeý diýip aýtýas-a şu wagt. Ola öwe düşügili, bizde zat ýok diýip aýtýas-a. O dogry beýlesini beýläk many alypdyr. Näme diýipdir? Musulmanlar, Sümme awratnal kitabellezine stafeýna, intihap edilen bendeler biz bolsak, mirasa berilenler biz bolsak, şo mirasy dogry suratynda amal etmedigi derekli, dogrusyny saklamadygy derekli, dogry suratynda ýöretmedigi derekli, Dünýe näme zerer çekdi diýýär. Oňam şoň bilen taryh taýdan getiripdir. Ol wagt eken musulmanlar şo mirasa, Kebarahym Allah Tagalaň tarapyndan pygamberimiziň bize geligili, şoňa gaýym durupdyrlar, amal edipdirler. Älem jahana ahlak öwretýän biz bolupdyrys. Syýasat öwretýän biz bolupdyrys. Medeniýet öwredýän biz bolupdyrys. Edep öwretýän biz bolupdyrys. Ha. Ziraat öwretýän biz bolupdyrys. Hemme älem-jahana öwretýärler musulman bolupdyr, musulmanlar bolupdyr. Emma ol wagt eken musulmanlar şy Allah Tagalaň tarapyndan bize berlen mirasy dogry gadyr bilmäpdiris. Näme bolupdyr bilýän şu günki gün biz aýagy şaga galagly. Ýöne umyt bar inşallah ýamaşa aýaga galarys ýöne. Taryhy Däwet we Eslah diýip bir kitap bardyr. O-da Şeýh Abul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi aleýhi. Taryhy Däwet we Eslah 4 jilt şu. Şuny hetmin okyň. Şu biziň musulmançylygymyz her wagt etek gaçypdyr, göň gaçypdyr, etek gaçypdyr, göň gaçypdyr. Biz şu wagtyň etek gaçanyny görüp durus ýöne. Hemişe bizredämiş kafirler Amerika diýip beren andyň 250 ýyl mundan ol näme Amerika barmyşdykmy näme? Kim tanyýamyş Türkmenistan? Ha. Israil Israil nirde barmyşdyk? Hökümet kimiň kimmişdik? Musulmanlar kimmişdik? Ha. Hatda Iňlisiň sefiri musulmanlaň hökümeti Hindustanda baka, Iňlisiň mana hem sefiri gelýär. Musulmanlaň Orangzib Alemgir rahmetullahi alayhi wagtynda, galyban, musulmanlaň patyşasyny sataşjak diýip gelýär. Bir näçe aý durdy diýýär. Wagt beren akla maňa. Indi näme aklaslan? Om ahyr musulmanlaň patyşasy näme diýipdir? Musulmanlaň patyşasynyň şänine-de bir jeziräň sefiri bilen kepleşmeklik diýipdir. Yzyna kalyp görüpdir. Şijire harmyşdyk şola. Çünki Alla görä bolmadyk dir ki har bolmaly. Şeýdä? Şijire harmyşdyk şola. Emma bu günki gün biz şuny görüp durda, inşallah umyt we Allah Taala üstün çykanyny köketsin. Pakistanda biz Raýbentde Molana Mufti Jemil hafizahullah Şo tada şol menberden aňyrsy 25 ýyl görersiňiz. Mulk, mulk musulman bolar diýdi şo. Şu wagtda bir şeyden görüp dursa şeýle dämi? Müňden, müňden musulman bolýarlar bilýäňmi? Şu wagt şu Faransa şoförüň karikatur bejerip başa gaýlap ýör, nämeden çyzayım? O jagaz keşişiň dagy filmini gördüňiz dämi? Gaty gaýga galygly, heý, musulman bolýarlar, adyny Muhammet goýýarlar, falan etýärler. Ba tamam efsus narahaty biziň öz türkmen musulmançylygymyz bu wakada yslamyň dininiň kuranyň gadryny bilmäni biziňkile gynansakda namaz namaz jamatdan dinden ýatdan gaçsada hol kafyrla nagadar ha musulman bolup durdy bilýäňmi nagadar musulman bolup durdy. Iqbal aýtýar näme diýýär ummeti budi umam gerdidei bezmi hud ra hud zehem paşidei Ançe to ba hud kerdi kes nekerd, kalbi paki Mustafa Ahmet bedert diýýär. Ýogsam biz bir ummat da bilýän, bir ummat biz. Ýöne ummat mütäsana bölek-bölek bolugly we batyl zahyran ýüze çykaly, inşallah umyt bar Allah Taala üstün çykanyny hem kök etsin. Hop baraýly aýaň açyklamasyna. Allah Taala näme diýdi? Thumma awratnal kitabellezine istafeýna min ibadina. Şu ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Nämäň mirasy? Şol Allah Tagalaň tarapyndan gelen kitap bar, bize şony bir suratda miras beripdirler. Bizi intihap edipdirler. Ozam şu ummatda üç jemaat bar diýýär. Üç jemaat, ýagny şu Kuranyň hakynda üç jemaat ki Allah Tagalaň ýanynda makbul, ýöne her gaýsy fark etýär. Näme Feminhum zalimun li nefsihi. Bazylar bar, öz nefslerine zulm etýärler diýýär. Kurana amal etýärler. Näme Wajibatda kutaý etýärler, bäzen harama da murtakep bolýarlar. Kurana iman getiripdir, Pygamberimize iman getiripdir, başardygyna görä şerigat diýip ýa, ýöne bäzen wajibat terk etýär, bäzen näme etýär? Muharramat, haramyna mubtala bolaýýar. We minhum muktasid, bäzileri bar miýanarow diýipdir, orta miýana. Bular näme etýär? Hemme wajibata amal etýärler, haramdan-da göwräni çekýärler, weli bäzi wagtlar mustahaba amal edenok. We minhum sabiqun bil haýrat, nagadarlar bar, Hemme zatdan öwre geçigili. Wajybata gaýym, mustahabbata gaýym, haramdan göwreni çekýärler, mekruhdan göwreni çekýärler, hatda mubah zat, ki etseň edamaly, şübheli zat, halal diýip duranda bar, şo zatlardan-da göwreni çekýän adam. Allah tebarek we taala şu ümmetde bar ahim şu forum adamlar bar diýipdir. Ondan soňra näme? Şu forum Allah taala şoňa näme? Zalike huwal fawzul kebir. Ulakam bir Allah huwa zalike huwal fadlul kebir. Allah ulakam bir fadlçy diýe. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde Kuranyň hakynda şu üç forum jemaat bar. Şularyň üçüsi de ýene fakat derejeleri fark etýär. Bazylar öz nefslerine zulm etýärler, bazylar orta miýana, bazylar beter öwe çykýarlar. Ýöne üçüji gün Allah tebarek we taala näme etjek bolýarmy? Fezalimun ýugfaru lehum diýipdir. Ol iki Kuran diýip togalanyşyp gezip ýören bäzi muharramata, harama mubtala bolýar, bagyşlanjak diýipdir. We muktesiduhum, ol iki miýanaraw başardygyndan wajybata, muharramatdan göwrençek wajybata amal etýär, o näme etýär? Yuhasabu hisaben ýesira. Ýeňiljek onuň hesaby ediljek diýipdir. We sabiquhum, olar iki her bir zatda öwe geçip, hiç bir haram zady göwren barmaýan adam, Allah Taala olary yudhilul jenne bigaýri hisab, biduni hesaby kitap, Allah Taala olary jennete saljak diýipdir. Ýöne bir zat bar ýöne. Her bir alym, her bir ahun bu fazyletlere şamyl däl. Her bir alym, ýöne ummeti Muhammed diýeniň bilen, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýeniň bilen oňa meni sen şamyl bolmaýar. Başyňda täç bolsun, pygamberiň donuna meňzeş, adyň ahun bolsun, hafyzy Kuran bolsun, Şoňa amal etmeseň bar ahym, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaty aýdan gürrüňleri bar. Näme diýýär? Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamberimiz aleyhisselam mübarek sözi, Yuşiku en ye'ti alen nasi zamanun, inälekem ýakynlykda diýipdir. Bir wagty geler diýipdir. La yebqa minel islami illa ismuhu. Islamdan fakat at galar diýipdir. Ve la yebqa minel Kur'an illa rasmuhu. Kur'andan fakat hat galar diýipdir. Ýani Kur'ana amal ediljek ýer. Mesajiduhum amira diýipdir. Mesjitler abat. Üstüsinde çyrak, kaşy üstünde kaşy, awadandan awadan, awadan perde, awadan lamplar goýup, awadan ýene bir zatlar edip, mesajiduhum amira, metjitleri abat, emma we hiýe harabun minel huda, hedaýatdan küllen boş diýýär ýöne. Içinde dinden, diýanatdan, şu namaz okaýman howlukýarlar bilýäňmi? Metjit eken namaz okaýmaly baryp, içinde biri Kuran okaýjak bolsa, oturyp Kuran okaýmaly, metjitler şu forma awadanlapdyrlar, indi şony gurlamasa gaýdyp başaranak. Azançy gapyň agzynda dur, bosana çagyrmak diýip duran ýalak-da. Bosana çagyrmak diýip duran ýalak. Sen oturyp Kuran okajak-da. Aslynda metjitler bir sada etmeli ki aňyrdan gelen ogry, eý, waý bilen garyp diýip-de kepşeni goýup gitsin babaja. Ýa, öz şulara garyp bolmaly diýsin. O etseň bir geç hagi bir zat etseň. Bir düşekde bir zat ýazma bolar ahym. Emma şu awadallykla halyň üstüne haly, ýene bir zat, ýene bir zat, şu zatlar biziň metjitlerimizden hedaýat çykarardy. Indi gaýgysyz namaz okyp bolar. Pygamberimiz aýdan kep dawada näme diýýär? Mesajidu amira diýipdir. Metjitler abat diýipdir. Zahyry taýdan abat. We hiýe harabun minel huda. Hedaýatdan ýöne boş diýipdir. Toram ulamalaryň hakynda indi ulamauhum şerru men tahta adimis sema diýipdir. Şo zamanyň ulamalary ki metjitler şu zaman şu bir bolanda şo zamanyň ulamalary asmanyň aşagynda Allanyň mülküniň aňrybaş teleke adamlar boljak diýipdir Hudaý saklasyn. Ella şu ulamaýy Rabbani. Ondan sonra min indihim diýär. Tahrujul fitne we fihim ta'ud. Şol teleke ulamalardan fitne dörär, dinden öwürmeklik dörär. Dinden çykarmaklyk dörär, we ýamaşlardan şonuň zereri nämedir? Şolaryň özüne urlar diýipdir Hudaý takgat. O bir hadysda gelýär. Ibn Abbas radiyallahu anhuma diýýär. Hadysda Ibn Abbas radiyallahu anhuma Mufassir Kuran näme diýýär? Ýeti alan nasi zamanun. Bir zaman adamlara geler. Yekunun fihim ulama. Şo zamanda ulamalar bolar. Ne yaparım? Yenkabidun minel fuqaha. Fukahalary diýe ýokuş görerler. Dine diýanete amal etjek bolup ýören adamlar bar. Dogry şeriýete görä boljak bolup bererler bar. Olary ýokuş görerler. We ýenbisitu we ýenbisitune indel kubara. Tekepburly adamlaryň ýanyna, mal-menally adamlaryň ýanyna, olaryň ýanyna baryp hoş bolup diýe, olaryň ýanyna gezerler. Ulaikel jebbarun, şolar jebbar, zalym ulamalar, a'daur rahman, Rahmanyň-da näme Hudaý saklasyn, duşmany diýipdir şo Hudaý saklasyn. Olam aýtjak bolýanym, geçenki dersde-de geçdi ki, Şu Kuran okymakdan geçenki derse nägada Allah Tagala fazylet aýtdy? Şu fazylet-de her kime şamil däl. Ine her kim Allah tebarek we taala tada-da Kuranda ki Summe awratnal kitabellezine istafeýna min ibadina dogry kitabyň barysy. Ýöne lagal fe minhum zalimun li nefsihi bolsak. Öz nefsine zulm etýän bolsak ýene gowuda käde haram toba, käde wajybat terk edip toba etsek ýene gowy. We minhum muktasid bolsaň beter gowy. We minhum sabiqun bil haýrat beter gowy, oňa ýeter zat barmy näme? Ýöne Hudaý saklasyn, eger mundan-da ýazsa bir adam, alym bola-bola, fakat haram iýme bolsa, haram gözleme bolsa, haram içme bolsa, haram gezme bolsa, hi? Ki gynansak-da şun ýalak adamlar bar, käneligini, nagadar ulamalaryň ady betnamedigini, ol adamlar ýa başyky umumy musulmanlarda şu ýanky istafaýnäň içine Allahdan intikap etdik diýýär-da. Awrasyna warys etdik diýýär-de şeýden, şoňa siz-de şamyl, umumy musulmanlar şamyl. Awwal ulamala, ulamadan millet öwrenmeli, Eger şola-da dogry dursalar, şo fezailler şolaň hakynda bar. Eger dogry durmasa musulman dogan, o fazyletler bar, ahim hiç musulmana boljak däl ýani. Hop, ulakan fazylet. Zalika huwal fadlul kebir. Allaň ulakan fazly. Näme etjek bolsam ýaly. Jennatu adni yedhulunaha, jennatu adn hemişe baglyk bussanlyga yedhulunaha Allah Taala şol ýaňky Ulamalary, ol ulamalaryň yzyna düşenleri saljak. Yuhallawna fiha min asawira min zahab. Olar äleňgurlary geýdiriljek gyzyldan, başyky hadyslarda gelýär kümüşden. We lu'lu'a, murwarid, we libasuhum fiha harir. Dollary jennetde näme boljak diýýär? Harir boljak. Näme harir türkmen näme diýerler? Ýüpek, äbrişem boljak diýipdir. We galu alhamdulillahillazi azhaba annal hazan. Ähli jennet jennete girende Hoş boljaklar diýýär. Allaha şükür etjekler ki, şolardan gamy, gussany, narahatyny aýryp, şu suratynda, Ellezî ehallena dârel mukameti min fadlih, lâ yemessunâ fîhâ nasab ve lâ yemessunâ fîhâ lugûb. Hemişeki bolmaly ýeri Allah Tagala jaýlajak. O taýda hiç bir narahaty ýetjekkä, hiç bir kynçylyk ýetjekkä. Pygamberimiz şony aýdypdyr. Jennetde näme bar diýip. Jennet iki, ýedi gat asmanyň üstünde Allah Taala taýýarlap goýupdyr. Pygamberimiz şoň hakynda şeýle bir gürrüň beripdir. Sahabalar şoňa şeýle bir höwes bolupdyrlar, janyndan malyndan geçipdir şoňa ýetmeden üçin. Pygamberimiz aýdypdyr. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ennehu kal. Inne fil cenneti hawra. Jennetde bir hur gyz bar diýýär. Yuqalu laha la'b. Adyny oň Laibe diýip aýtýarlar diýýär. Hulikat min erbaati eşýa. Dört zatdan Allah Taala şol ýaradypdyr. Biz näme bilen ýaradypdyr Allah Taala? Bir damja pors suwdan. Şu dünýäň awadanlaryny Hudaý Taala näme bilen ýaradypdyr? Bir damja suwdan. Emma hur gyzlar boljak, näme bilen ýaradyljak? Inälekem şibiri minel misk. Miskden wel anber wel kafur we za'feran. Dört zatdan Allah Taala şu hawra diýen hur gyzy Allah Taala diýýär, şondan halk etdi. Ondan soňra näme? Onuň palçygyny ne bimäl haýwan, hemişeki ýaşaýyş berýän bir suw bar. Şo suwdan şoň palçygy maňa ýugrulypdyr. Feýa feýukalu leha. Oňa şoňa aýdyljak diýýär, şeýle şeýle. Şoňa aýtjak Allah Taala bol diýende boljak diýýär şoňa. Ýani şol form Allah Taala ýani bir hawra bol diýip ýaradyl, bejeril diýende Allah Taala emri ýaradyljak we jemiul hur hemme jennetdäki hur gyzlar Şo ýanka aşygy diýýär. Şu gadar başdaky hur-gyzlardan owadan diýýär. Pygamberimiz diýipdir, eger şol tüýkürigini diýipdir, tüýkürigini derýa fakat diýipdir, tüýkürse diýipdir, derýaň suwy tüýjär diýipdir. Onuň maňlaýyna ýazgyl diýýär, Men ahabba en ýekune lehu misli, her kim gawarýan bolsa, men ýalak bir zat şoňa nesip etjek bolsa, felýamel bi taati rabbi, ony meniň Rabbym Allaň Aýdanyna görä bolsun diýipdir diýýär. Şu form Hudaý Tagala şu dalaşyny taýýarlap goýupdyr diýýär. Başga bir hadysda gelýär, Pygamber Hudaý salam aýdypdyr. Inne awwal zumratin, awwalky jamaat ýeke tedhulul jenne, jennete girjekler, ala suratil kamar, ýüzleri leýletel bedr aýyň 14-i ýalak boljak diýdi. Awwalin jamaat ýeke girýärler. Welleti teliha, onuň yz ýanyndan ala adwai kewkebin durri, aňrybaş bir asmanda bir ýyldyrap duran ýyldyz bolar, Şon ýalak bol ikilenji jemaat jennete girjekler. We li kulli imri'in minhum, şolaň her bir gaýsyndan çyrim, şedise gelen zat zawjetan, iki däne has bir aýal boljak, ýura muhu sawkihima, şonuň baldyrynyň süňküniň içinde ýili görünýär, min warail lahm, süňk etiň-de diýýär, bärsinden diýýär. We şo suratynda jennetde diýýär, hiç bir Adamsyz diýä hur galjakka diýipdir. O bir hadysda gelýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, Edna ahlul jenneti ellezî lehu aňrybaş iňki eteki dereje jenneti beriljek zat näme? Semanun elfi hadim. 8000 däne näçe berjek bilýäňmi? Bagyşla, 80 müň däne hadim berjek. 80 müň däne hyzmatçysy boljak. We isnan we seb'une zewje, 72 däne oňa bar hem zenana beriljek. We yunsabu lehu kubbatan min lu'lu we zeberjet we ýakut. Bir owadan gupbalar zatlar şoňa, ýani öý edip bejerilip berjek. Näparyň gupba diýlende bir 4 metr dersa, 4 metr kelläňe gelýär-de. Ýa hamana bolsa on metrdir, on metr kelläňe gelýär. Pygamberimiz diýipdir, Kema beýnel Jabi ile San'a. San'a Ýemen bilen Jabi diýip bir ýer bar. Arasy daş mekan. Şon ýaly ulukon bir gopbalar zatlar Allah Taala bejerip berjek diýýär. Başga bir hadysda gelýär. Ma min abdin yedhulul jenne. Hiç bir bende ýok jennete girsin. Illa yuzawwiju sinteyn we seb'ine zawje. Oňa 72 däne diýe aýal berjek diýipdir. Sintani minel hurul ayn. Ikisini hur gyzlardan we seb'une min ehli mirasi min ehli dunýa ýetmişsini şu dünýäň zenanalaryndan berjek diýipdir. Leýse minhunne imratun illa we leha kubulun. Zenana öz zenana bolup adamsy bilen ýatyp turmana, erki adam erki adam bolup öz barahym zenanyň ýanyna barmana hiç haýsynda sosy boljakkä aýtýanyny he her gaýsy barahym näme etjek bilýäňmi? Ýerine ýetirip biljek diýipdir. Başga bir hadysda gelýär. Ummu Seleme razyýallahu anha Pygamberden sorapdyr. Ahbirni an kawlillahi azza we jel. Ýa Resulallah diýipdir, Allah Taala Kuranda hurun aýn diýip aýtýar. Näme diýip diýip aýtdygy? Onda hur diýip aýtdygy ak beden diýip aýtdygy diýipdir. Aýn diýip aýtdygy dahamul uyun, gözleri ulakan, çeşmi ahuýy awdan zenanlara boljak. Näpurm boljak? Eýni ogabyň ganaty ýalak diýipdir. Ummu Seleme radiyallahu anh ýene soraýar, zenana bolup, şu jennete höwäsi bar. Ýa Resulallah diýipdir, Kuranda Allah Taala keennehum lu'lu'un meknun. Eýni basylgy ýatan morwarit ýalak. O näme diýip aýtdy? Onda safauhunna safaud-dur allazi fil astaf lem temussuhul eýdi. Şolaň bedeniniň owadanlygy eýni bir morwarit ýalak, şeýle bir morwarit ki, şoň asyn küne el degmäpdir diýip. Onda ýa Resulallah diýdim diýä, Kuranda gelýär haýratun hisan, fihinne haýratun hisan, şu iki däne mahsus bagda bir haýratun hisan diýip Allah Taala şu jennetiň baradaky hurlaryny öwüpdir. O näme diýip aýtdygy? Onda haýrat diýip aýtdygy haýratul ahlak, beter hoşahlak zenanlara, hisan diýip aýtdygy hisanul wujuh, beter ýüzleri diýip owadan boljak. Gözlände adam 40 ýyllap aňalyp galjak diýipdir. Ummu Seleme radiyallahu anha ýene sorýar. Kennehunne beýdun meknun. Hur gyzlar eýni bir basyrylan ýumurtga ýalak diýipdir. Şotormurg-a şotormurg. Şotormurgyň ýumurtgasy ýalak. Şu basyrylyp ýatan ýumurtga ýalak Allatagala öwüpdir. O näme diýip aýtdygy? Onda aýdypdyr şeýle-şeýle, ol ýumurtgaň içinde bir ýukaçyk zat bolýar bilýäňmi? Suwa gaýnatýaň-a, daşynda bir ýukaçyk zat bar. Emmalary şojre ýylmançak boljak diýipdir pygamberimiz. Şojre ýumşajyk, şojre ýylmançak boljak, beýdun meknun ýani şon şo manasy şo diýipdir. Uruban etraba ýani hemmesi hemsenli sal boljak. Ahyr Ummu Seleme radiyallahu anha ýa Resulallah diýipdir, Nisa'ud dunýa afdal min huril aýn. Dünýäniň zenanalary, imanly zenanlary afdalmy Ýa hury gyzlar, Pygamberimiz diýipdi-ä, ke şeýle-şeýle, Nisâud dunýa afdalu minel huril aýn, ke fadlit zahareti alel bitana, Imanly zenanalar hury gyzlardan şu gadar fazyleti bar, eýni daşlyk bilen içlik diýipdir. Şu başyň içligi bar ýene. Içligiň özi hiç zat däl. Emma daşlygyň nagadar gaýym, nagadar erzişi bar. Şu başyny çöwräp-de geýip boljak ýa-da. Eýni daşlyk bilen içligiň manasy parhy diýipdi. Şo jüre imanly zenana olardan diýdi afdal boljak diýipdi. Men soradym diýýär, Wa bima zalike ýa Resulallah? Nämeden çyn howur gyzlardan imanly zenanlara şu gadar fazyleti boljak? Onda diýipdi, Bi salatihinne. Namaz okypdyrlar, imanly zenanlar. Howur gyzlar namaz okaýanak. Wa siýamihinne, araza tutupdyrlar. Howur gyzlar araza tutanak. Wa ibadetillahi taala, Allahyň ybadatyny edipdirler. Ýani teklif bolup, olaň ybadatlary kökelen manahym, ýani bolsa-da Allahyň zikrini aýtsalar-da, hemin türi biduni ihtiýar. Elbesallahu wujuhahun nur, şol imanly zenanlaryň ýüzi-gözlerine Allah Taala nur geýdirjek. We essaduhunnel harir, emmallaryna köýnekler zatlaryny ýüpek geýdirjek. Bidul alwan, ak reňk, hudr siýab, ýaşyl, ýaňky ýüpek dollar, Şform älengular zatlary gyzyldan, kümüşden, daraklary gyzyldan, şonda şola ýaňky hur gyzlar şer okajaklar diýýär. Şo jennetde külen hur gyzlar üýşüp-üýşüp şer okaýarlar. Nahnul halidat fela namutu. Biz hemişeki jennetde bize hemişeki biz ölüm bize ýok diýip aýtýar diýýär. We nahnun naimat. Biz hemişe nygmatda. Fela tabas. Bize hiç wagtda barahym bir narahaty, kynçylyk geçjekkä. We nahnul mukimat. Biz hemişeki jennetde, hiç wagtda bize şytandan köçmek ýok. We nahnur raziýat. Biz hemişe razy adamlarymyzdan, öz söwer ýarlarymyzdan. Fela neshatu ebeda. Bize hiç wagt olardan narda boljakkä. Ahyr diýipdir, Tuba limen kunna lehu we kana lena. Hoşluk bolsun ol bir adama ki, biz ol üçin bolaýly, ola-da bizden üçin bolsun diýipdir. Onsoň şu taýdan. Şu Allah Taalanyň aýtýan kefi ştada Kuranyň hakynda gelýär. Näme? Şeýle bir Kurana amal edip, warys bolup, ha, şoňa amal edip, şu mirasy dogry saklap, şu şerigata amal eden adamlara Allah tebarek we taala näme diýýär? Jennatu adn hemişeki baglyklar. Yedhulunaha şoňa girjekler. Yuhallawna fiha geýdiriljekler. Nämeden? Min asawira min zahab älengular gyzyldan we lu'lu'a morwarit we libasuhum fiha harir ýüpekden olaň donlary ýüpekden we kalu aýtjaklar Elhamdulillah şükür Allaha azhaba annal hazan bizden narahatyny gamy gussan kül gamy gussan külen aýyrdy Inna rabbana lagafurun şekur Ellezî ahallana daral mukameti min fadli Wallahi ki bizi jaýlady hemişeki öz fadlyndan öz jennetinde la yemessuna fiha nasab Onda hiç bir maşakgat, kynçylyk boljakkä, we la yemessuna fiha lugub, onda bir hiç bir ýadaw, dermandegi bir adam bir uzaklaşsa adam ýadajak-da şeýle dälmi? Jennet şeýle bir nygmat, hiç wagtda ondan ýadawlyk-da boljakkä. Bolsa musulman doganym, äsli maksat şu ki, Allah Tagala imany sataşmaly. Ony biz biziň hemmemiz äp berkitjek bilýäňmi? Geçelden şo dessany okaýaň, biz hemmemiz äp berkitjek. Hiç kime galjak däl. Otam şo taýdan aladamyz şu bolmaly, ki jennete eýe boljak bolmaly. Babar et, şu nygmatlar bilen jennete biz girmesek beter zulum ha. Özümize beter zulum. Şo dilimizde de aýtýar bilýäňmi mana. Şabi Abi Talypda Pygamber aleyhisselam 3 ýyl muhasyra bolupdyr diýýär. Sadaja aýtýar bilýäňmi? Sen şu wagt Benderde siz, Kümüşdepede siz, Ýolmasaýdan siz, hawa. Bizde bar ahyn suw, bark, gäz, başga näme bar? Şu zatda şeýlemi? Bize bermesinler. Wehhabi diýip. Kurana murat ýaňy diýip. Näçe gün bermesinler? Bir aý bermeseler. Näçe bolar biz? 2 aý bermeseler. 3 aý bermeseler. Ne suw berýärler, ne bark berýärler, ne gäz berýärler. Pygamberimiz şeý diýipdirler ha. Şu 3 ýyllap şu tada ne iýer, ne içer, ne geýer, ne miner, Asly kepleşmelilerden, salamlaşmalylardan, mamla etmelilerden, gapa gelse kowmalydan, hatda töwerekden täjirler gelende-de şolaryň öňüne baryp beýläk barmalylardan, şoja kynçylyk senden şu özüňe bassa gör, sen obanda gezipýäň. Hulasa şikaýat berseler bir zat etseler, Oşa suratynda suwdan bakdan gäden kesseler bizi. Oşa suratynda bar ahim bir Muamele-de etdirmeseler, baran gapyň dükanyň gapysynda kowup dursalar, ýenibra edip dursalar, şuň yzy niräk barar? Aý, biz şoňa çydap durup bilerismi? Şuň kun diýanatyň gynçylygy ha kep çekme bolar, ha kep. O-da ötüp barýan ýel çada erzişi ýok. Aýdar goýar özi şeýden. Hiç zady-da ýok. Şuň azajyk zähmetiň gybalynda şerigata görä amal etjek bolanymyzda at dakylyp, ha kep-de başga zat ýok. Şujagaz kebi biz çydamany Şerigat depelemekligimiz, ile görä bolmaklygymyz, halka görä bolmaklygymyz Hudaý barýany beter ulakan zulum. Şu nygmatlar bilen biz jennete girmesek, barahym sahabalar bizi görüp ba näme diýse diýýän boldy. Şu nygmatlaryň içinde olar näme kynçylyklar çekipdir. Ondan şu taýdan inşallah taala dua edeliň, Allah hemmämize towfyk bersin. Dua edeliň we ähli emr bilen inşallah bolmaklyk şu iki zadyň zendigide beter ähmiýeti bar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.